Assalamu alaykum mehriban dostlar. Mehriban çağlar. Asuda diyarımızda hormatly prezidentimizin sayesinde her uracakta çağa seslerinin belentden belent ýanglanmagyny arzu edip, çağlaryň sesat gepleşiginiň täze taýyna başlaýar. Mehriban dostlar, mehriban çağlar. Anha bugünkü gepleşigimizde hem bir-birine zihinlice, akıllıca, edeplice çağlar mihmançylykda. Anha men garşymda ýene bir çağa otyr, özüň tanıştyrjakmy? Salam, men adım Salih, 6 yaşımda. Salih, gowum ýagdaýlar? Hawa, Bolýa, onda soralım, başla berenmi, başlamaýynmy? başla. Jogap beriplersiň ha? Hawa. Başlaýasan. Dogluňyň kaçan sen? 27. may. 27-nji maýda dogluňmy? Dogluňyň gutlamak hemme kişi ýadyna çykarsa birden. Näme diýersiň? Öcemen doğulan günüm geldi diyen. Ejemeň dogluňyň geldi. Sen men doğulan günün yadında çıkarmadın mı diyen. Ejeň sen dogluňyň ýadyna çykarsa gaty görmerdiňmi? Görün, Näde gaty görýän sen? Ha? katı var ya. Näle? Şeýit gaty görýänmi? Bolýa. Onna birden gutlamasalar näme etjek? Özüm kutlamasalar, Ecemen kutlan da diyecek. Ejemen gutlaň da. Ha, bay, bu bey diýsen bir killämi? Aydın bilen koşuk getir. Aydym bilen goşup getirdiň, onda gepleşigiň başynda soğukunlarak bolar ýaly sen aydymyň diňläli. Ondan soň soralarymyz dowam edersizmi? Aýtaýdym aýtyp berjek. Çağalan sesi. Çağıran ses diýip aydym getirdim. Bay, bu gepleşigimiň ady bilen meňdeş ekenle aydymyň ha? Ya gepleşigimiň başynda başlayan aydymmy? Ya o dämi? O däl. Aýtaýdym. Bu ýagty jahanyň awatlygydyr. Çağalan gülküsi, kuşlaryň sesi. Baktan bakýlygyň bar zatlygyňdyr. Çağalan gülküsi, kuşlaryň sesi. Çağalan gülküsi, kuşlaryň sesi. Çağalan sesi, rahatlyk sesi. Çağalan sesi, awatlyk sesi. Çağalan sesi, dostlugyň sesi. Çağalan sesi, şatlygyň sesi. Bakýlyk bünyady, dirilik suwy. Ömürlüň dowamy, hujulaň towy. Arzular dörüktür, gowydan gowy. Çağalan gülküsi, kuşlaryň sesi. Çağalan gülküsi, kuşlaryň sesi. Ýa-da aydym getirdim, onda çapak çalýar. Çapak çalaly. Ana çapak çalyk, ören owy. Indik sorama geçecek. Taýynmy? Salih, mihmançylyga gitdiňmi sen? Hawa. Kimlere gitdiň? Ahlas daimlara, mamamlara. Şolara gitdiňmi? Başga hiç ýere giden okmy? Aylanmana gitken. Mamamlara, soň ýene de Esas şolara şeýlemi? Hawa. Bolýa, ören owy. Indi soram şuňal mihmançylykda özüň näme hilap barsaň gowy bolýa, özüň näme akyllyja tertipli. akıllı. He? Akıllı. Akyllymy? Näme akylly alyp barmaly? Gülüp akıllı bolup barmaly. Gülüp akylly bolup barmaly. Bay, bu näme bolýar? Şeýdip. Şeýdipmi? Mihmançylykda şeýde oturýanmy onu? Gülüp oturýan, ha? Gülmeseň näme? Ýa man gülmermi? Kava gülmänä oturýan. Ha, käwagt gülmänem oturýan. Käwagtym gülüp oturýan, ha? Gülkün saat ýok, ha, gülen okmy? Gülkünç. Näme? Gülkünç zat baka gülýän, gülkünç zat ýokka gülýän. Gülkün saat bolanda mysal üçin bir gülkünç bir aýtyp beräý, näme boldy? Gülkünç bir zata bolanok. Gülkünç bir da bolanokmy? Onda gülen oksaňam? Kavat mamamlarda var. Aha. Bir zat diye gülküm geldi. Bir zat diýse gülkün gelýärmi? Mysal üçin näme diýse?
ne varam? Salih hays çağalar bağına akdelin diýseler gülkim gelle. O şey diýseler gülkiň gelýärmi? Vay bo, onda menem aýtyp göreyim. Näil bolýaka? Salih haýsy çağlar bagana gidelim. Ha? Gülkiň geldimi? Ha, sen güldürmäň sady kana onda. Salih haýsy çağlar bagana eksekkek. Inde gelmedi gülkiň. Gelýärmi ya? Onuň gülýän senem. Çağlar bagana gitýänsiň ha? Ýok. Ha, giden okmy? Şoň üçin gülkiň gelýärmi? Ha, bade. Haçandan bar giden ok? Çağlar va kutorandan bäri gidemek. Çağlar bagana gutaranyň bar giden ok. Onu diýmek mehmançylykda özüň gowalyp barmaly, ha? Hawa. Gowalyp barmasaň näle bolýar? İçiňse. Gowalyp barmasaň içiň. Mehmançylykda içiň sämi? Kawat gülk baran kawat içiňse. Ha, kawat mehmançylykda gülýän kawatda içiň sä. Näde oturaň mysal üçin saçaň başynda oturaňda? Ayaň eplep çık oturmaly. Ayaň eplap oturmalymy? Algasaň näme? Algasaň ejen gahar gelle. Ha, algasaň ejen gahar gelýär. Algamasaň? Algamasaň akylly bol diýe. Algamasaň akyllyja diýemem. Ha, algamasaň akylja diýemi? Sen algan oksyň ha? Ha? Algamak. Algan okmy? Algaýammy? Algamak. Algan ok, akyl bolup oturýan, ha? Hawa. Onuň saçakda hemme zatdan ýýänmi? Kawat doýan. Kawat doýýan, Kawadam iýen. kawatda ýýän. Demek mehmançylykda özüň gowalyp barýan ekeniň. Bolýa. Tokoýda haýsy haýwanlar bar? Möjük, Möjek. kaplan, Aha. alaca bars. Aha. Soň ýene de tilki. Mhm. Soň ýene de ayı. Aýy. Ondan Ýene de ýaban pişik. ýaban pişik bolýa. Demek köp haýwanlar bar, ha? Şu haýwanlaryň haýsy bilen dost bolasyň gelýärsiň? Kaplan. Gaplan bilen dost bolasyň gelýärmi? Näme üçin? Sebä kaplan iň güýçli haýwan. Ha, iň güýçlisi bilen dost bolasyň gelýärmi? Ondan näme görmek bilen? Kaplan men bilen dost bolay diýjek. Bolýa diýsen näme? Menem bolýar diýer. Senin bolýa diýjek, ondan dostlaşjak. Ondan näme öğretjek o gaplan bilen? Kawat men ýanyma bir gelse, Aha. şoň kuw diýer. Bay bo. Şoň üçin dost boljakmy? Ýani içim getirjek kämi? Bitirjek. Onda ýanynda gaplan bola gelmede hiç kim. Gelin gorkmaň diýjek. Gelin gorkmaň bu diýişläni ok diýjekmi? Men dostum diýjek. Dostum diýjekmi? Ondan niýelara gelenjek çaň bilen? Tokoylar gorkazar maňa. Soň ýene de baram. Men oň bilen oýnarym. Näme oýnajak? Böküp oýnajak daşarda. Daşarda böküp oýnajak gaplan bilen. Bay bo, geňe görürler sen daşarda gaplan bilen böküp bersin. Geň görmezlermi? Ýok. Ýok. Bolýa. Onu öýde oýnanýarsaň o miýa daşarda oýnanýarsaň o mi? Öýde. Öýdemi? Näme üçin daşar gowdamy? Daşaram gowy kawat daşarda kakam bilen top oýnamagyna çykýas jigim bilen. Ha, jigiň bilen kakaň bilen top oýnamagy çykýanmy? Ondan? Soň daşarda kawat ýöremäne çykýas kakam Selim bilen men. Ha, şudan bolup ha, ýöreýäňiz. Ondan öýde näme oýnaýan ondan? Jigim jajak oýnaýar. Sen? Men kitap okayan kawat jigim bilen oýnaýan. Sen kitap okuýanmy? Okabilýärmi näme sen? Abo. Näme kitap okuýan? Kawat bugün kawatlara Mhm. ayrılmaz dost diýen hekaýe okudum. Mhm. Çolar özüň okudyň, ha? Abo. Bolýa. Haýsyn gowy onda öýdemi? Daşarda okup oýnaýanmy? İkisinem göwele. İkisini hem gowy oýun bolsa bolýar diýenmi? Öş bolsa da bolýar. Näme bolsa? Öş. Öýüş bolsa da bolýarmy? Tuwalama. Akylja ekeniň sen, ha?
Goýýanmy? Awa. Üçlüň azdyr onu. Awa az. Azmy? Baha veren oklara çağılar var. Ha, bak ondan näçe üçlügim bar diýdiň sen? Üçlüğüm yok işte. Ha, ýokmy? Kava smalik berýärler. Ha, smiley Yınlak berýär. bolýar smalik berýärler. Näme bolýar? Yınlak. Ýygnak bolýar, smiley berýärler. Smiley gaýtdyňmy? Yok çağılara yınlak bolýar. Hemme molimler gelýär oturýar çağılar bagynda. Ondan Soňra kim gowy otursa akylja bolsa şoňa smalik berýär. smiley berýärler. Seni alyp gördüňmi smiley? Awa. Näsen smileyňmi? Köp. Köpmi? Getirmelikenin görürdik da. Ýöne olar we çağılaryň bagynda kutlaryny yınlak goýdum. Ha, öýüňe getirmediňmi? Ha, bolýar. Diýmek, çağlar bagynda da akyllyja gowy okpaýan da, ha? Näme diýerler saňa çağlar bagynda? Kavat daşar çıkýas çağılar bagynda. Aha. Soň ýene de soň kavat üçler berýär. Kawada meýişler berýär, bolýar. Sanlar ýazmak üçin. Onu bir ýaňytma jaýdaýyn saňa. Ýaňytmaş näme bilýärmi? Ýok. Näme datlygy bilen okmy? Onu diňle sygyryň sagşagy çepşagyna çepşak sagşagyna bakýar. Sığırım sağşak çepşakına bakya çepşak sağşakına bakya. Tuğalama berekella öwrüňsiň ha? Öwrüň geldiňmi ýa? Sağşakı çepşakına bakya çepşak sağşakına bakya. Sygyryň sagşak çepşagyna çepşak sagşagyna bakýar. Awa. Täzeden aýdyn. Sığırın sağşakı çepşakına bakya çepşakı sağşakına bakya. Bolýar, berekella onu çapak çalalım üçin. Ören owy jigin ma diýdiň ha? Kim ol? Ad Selim. Ad Selimmi? Bir jigin bamy? Awa. Selim. Oýnaýan, Selim bilen ýa oýnaň okmy? Oynayan. Näme oýnaýan? Kavat jigin bilen maşina oynayan. Maşina oýnaýan. Onu sorajak. Jigin akylly bolmasa. Näme diýen jigin? Jigim akıllı bolay diýjek. Jigim akylly bolay diýjek. Bolýar, onuň olam derä akylly bolýarmy? Şey diýeniň bilen. Ine bara jigim öwretjek akıllı zatlar. Akylly, hani näde öwretjek aýtyp beren? Jigim ılgama diýjek, bökme diýjek, böksek ejen gyýgyrar diýjek, ılgasak ejen gyýgyrar diýjek. Ýok diýsenem şonda da. Ýok diýse oňa zatlar biderek diýjek. Oňa zatlar biderek diýjek. Ondan Soň ýene de bara aha. jigim akylsyz bolma, akylsyz bolsaň hemme kişi seni güwürmez diýjek. Ha, akylsyz bolsaň hemme kişi seni gowy görmez diýjek. Akylly bolsaň Akylly bolsaň hemme kişi seni güwürer diýjek. onuň diňleýän sen jigin. Awa, Näme diýär şey diýip aýtsa? bolýar diýe. Bolýar diýärmi? Özüň näde akylly bolýan aýtyp bereni? Özüm algamok, bökömok, ejem diýenlikden, ejeme kömekleşýän. Näme-de kömekleşýär? Jigim çaşyň jajaklaryny men ýyňlaýan. Sen ýyňlaýanmy? Nirden ýyňlaýan? Kavat jajaklaryny goşwalya, özüm biziň wara Aha. oýnaýan jaýymyz bar. Ha, oýnaýan jaýyňyz barmy ýörükde? Näme oýunjak oýnaýan köprak? Köpürak jigim bilen maşina oýnaýan, köpürak top oýnaýan jigim bilen. Top oýnaýan bolýar. Bir top aldyň da, ha, täzeje. Ýa-da bir oýunjak aldyň. Haýsam bolsa bir oýunjagyny bilmän biri çalyşsa. Näme diýersiň şoňa? Soň oýnaberen-de çaşsa. Çalyşsa oň kyn oýnap berjekmi? Oň könerak bolsa näme? Könerak bolsa oň öýüne gidip bara ýygyny aljak. Oň öýüne gidip ýygyny aljakmy? Näme diýjek aýtyp berýärdi? Näme üçin men oýunjagymy aldyň diýjek. Aha. Olam bilmän çalyşypdyryn meňde çeken diýse näme? Näme üçin men oýunjagymy aldyň? Sen öz oýunjagyň bara kenä diýjek. Men könerakdy da diýse näme? Onda sen akylja bol diýjek. Akylja bolsaň ejen saňa täze oýunjaklar alyp berer diýjek. Akylja bolsaň alyp berýärlermi onuň täze oýunjaklar? Awa. Ha, bolýar.
Anan da umman nädip akıllı bolmalygyny gowet kurun berayda maňa. Ana deň duşlaň aýdyp berseňem bolýa şu kamera seret nädip akıllı bolmaly. Ina öýüň içinde algamaly däl, bökmeli däl. Soň ina öýüň içinde bökmeli däl, algamaly däl, akyllyja bolmaly. Ejaň diýen etmeli, ejaň gyrgartmaly däl. Soň ýene de ejaň gyrgyrtsaň ejaňga hary geler. Şoň üçin ejaňa kömek etmeli. Kömek etmelimi? Anan? Jigiň ağlatmaly däl. Bir san aýdym getirdim. Bir sana aýdym getirdiň, onam aýdyp berdiň, ha? Bir günüň dowamynda nämeler etýäňine ýerden turýaň, aýdyp beren nämeler etýäň bir günüň dowamynda? Yerden turýan, elizim ýuwýan, ertilim iýýän, biraz kitap okaýan, soň jigim bilen oýnaýan. Soň ýene de öýlen bolýar, jigim bilen biraz ýatyp durýar, soň turýasdy. Kakam mara, kakam bilen şaşk oynayas birazcık. Kim utya? Dine kak. Birazcık kavakt men utyan, kavakt kakam utya. Kim kaputya? Kakam. Kakam kaputya mı? Sen ne için utulyan? Kavakt pikir demok. Pikir etmen oynayan mı? Ya başkalarının pikirini etyen mi? Kavakt kakam mara, yolum yapyara. Yolun yapya mı? Elveli yapya mı? Yok. Anna? Elvile süşürya şaşkan yolum yapılya alıp bilmeyen. Ha. Soň men alıp koyver tık tık tık. Şey çöplen alya mı? Ondan senin on yolun yapsan ne mi? Oğlum yol yapyara onda. Men ikimiz yolumuz yapyas. Başkasını öteceğim, ben başkasını öteceğim. Ol alya tık tık. İkinizin hem yolunu yapıp koyayım onu. Ava. Öyde son katığımızı içeceğiz. Atağınızı içeceğiniz. Aha. Son yine de katığımızı içip balansak jigim bilen oynayan. Akşamlık naharım yiyen. Son giyce volya, son birazcık oynayan giyce volya volya yatacağız. Kitabımı okuyan ekenin ha? Den duşlaňy öwrenendirler senden. Kitap okumagy, akylly bolmagy. Ha? Ava. Bam ýetmeşiňmi de başga getiren adam? Yok. Ýokmy? Goşyň mamy? Näme hakda? Mektep barada. Mektep barada. Den duşlaň aýdaýyn mana. Salih bu da mektep barada goşy getiripdir diýin, ha? Bolýa den duşlaň aýtýan ona. Mehriban çağlar den duşlaň Salih mektep barada goşy getirdim diýe menem oň sowgudyny alýan. Salih hem goşgatyna başlaýar, ha? Her gün can kakılar izine bilim öğretýärsiň, oğul gyzyňa mäher saçyp dursun, kışgym ýazyňa okuwçylaryň bilim öýdür mektep. Bize mektep garaşýar, mogalimda garaşýar. Sag bol Mehriban bam, hoşlaşmaga wagt geldi. Ha, çağlar ba bilen hoşlaşmaga wagt geldi. Mektep bilenem salamlaşmagamy. Bolýa, mektebe de gitjek. 5lik aljak, 4lik. Aljak. 4lik aljak da 3lik. Yok. Aljakmy? Diňe 5lik aljakmy? Söz berýärmi? Ava. Anan şu kamera seretde öwden duşlaň mektepde diňe 5lik aljak diýip aýtyp ber. Ine mektepde diňe men 5lik aljak. Mektepde diňe sen 5lik aljak bolýa gowakardyň, ha? Bolýa, bulam sen sowudyň. Sowudyň bereýin. Gowurdyňmy? Ava. Ya gowurmadyňmy? Gowurdım. Gowurdyň, alanyň. Bolýa, gepleşýümiz bilen başga aýtmak adam Yok. ýokmy? Salam uğraşacakamy hiçkim. Uğraşacak. Şu kamera seretde urada. Eceme kakama mamama bütün hemme kişe salam uğraşacak. Anam. Son ýene de ıhlasdaýym gullukda şoňa salam aýtjan. Ihlasdaýyn gullukda şoňa salam aýtýanmy? Ha, sen görýärm kal bu wagt. Owa, din şunu 6-njy gün görmek bolýar. Dinç gün 6-njy gün görmek bolýar, telewizorem her gün görse bolýandyr, ha? Bolýa, anam. Son ýene de mamamyň ýanynda babam bar, şoňa salam aýtjan. Mamamyň ýanynda babaň amma oňa da salam aýtýan onam. Son eneme aýtjan. Eneňe de salam aýtýan onam. Son ýene de daýzalaryma salam aýtjan. Kim olar? Son daýza Fatma daýza. Aha. Son ýene Enecan daýza. Aha.
Yadıma düşenok. Ýadyňa düşenok mu daýdalan? Hanım bir ýadyňa düşüren hemme aýtyp ber maňa. Suray dayzama. Mhm. Son yine bir encan dayzam ba. Şoňa da salam etjer enemiň ýanynda. Olam enen ýanynda ondan. Son yine de şeker dayzama. Aha. Son yine de Eminiňe jes Aytaş Aha, dayzama. onşolan. Anan şolan hemmesine salam aýtýan we bir tomuş etýän ähli ilişkilerden hem diýär. Sağ ol. Sağ olun diýär. Sağ olun diýär onda. olun. Sağ olun. Ha mehribandaşlar, mehriban çağlar, gepleşigimiz şeýlelik bilen tamam boldy. Asuda diýarymyzda hormatly prezidentimiziň saýatyna çağlaryň ses goý, mundan beläkem belent ýanlasyn. Siz ýaşlyk teleýinme tomuş etmäge dowam edin. Biz bolsa häzirlikçe siziň bilen hoşlaşmaly. Sag bolun.